Salam çağlar, salam okuvchilar. Birat düşündürsün meyliye. Yani sapağımıza başlar. Şimdi sapağımıza başlamadan odol, men size durmuş bilen bağlaşıklı bir soru sorasın meyliye. Sizin fikrinizce şu banka doğru mu? Doğru. Şeyle değil mi? Doğru. Müş çağırlarım alyanla hemen çağırlarım koşuyan. Şimdi doğru mu? Doğru. Şeyle değil mi? Doğru mu? Doğru. Atacan, sen bir kofyalik geliksen koy. Hazır bolam. Bolam, kofyamiz. İki tane kofya. İndi doğru mu? Doğru. Çağalar. Şu görýän gabylar sizin durmuşuňyzyň nişandyr. Tenis toplary bolsa, durmuşdaky gerekli bolan zatlardyr. Ýagny maşgalaryňyz, çağalaryňyz, saglyňyz, dostlaryňyz we size gerek bolan möhüm zatlar. Başga zatlar itiraz etmeden ýanky möhüm bolan zatlar galar we durmuşuňyzy doldurur. Çağıllaşlar bolsa, az ulak gerek bolan zatlardyr. Mesela, öýüňiz, işiniz, maşiniňizdir. Yankı gum bolsa, ýyza galan bütün owuny şoklatlardyr. Eger siz ilki bu gaby gum bilen doldursaňyz, çağıllaşlaryna we tenis toplaryna ýeterlikli ýer galmaz. Durmuşam edil şolar ýaly. Gymmatly wagtyňyzy we energiýaňyzy owuny şok işler üçin sarp etseňiz, möhüm işler üçin wagtyňyz galmaz. Önsiňizi bagtyňyz üçin gymmatly boljak uğurlara uruň. Çağalaryňyz bilen oýun oýnaň, sağlygyňyza üns beriň, maşgalaryňyz bilen nahar ýemäge ediň. Hojalygyňyzy gerek bolan zatlaryny üçin edin. Ýagny gawa ilki bilen tenis toplaryny ýerleşdiriň. Zerurlyklaryňyzy ýerlikli goýmagy başaryň. Çünki galan zatlar hemmet gumdur. Başama. Ýa-ni kofe nämedi? Ana, menim şo soraga garaşýardym. Durmuşda nähili başaýy bolsaň odam, dostlaryňyz we ýakynlaryňyz bilen kofe içmäne pursatyňyz bardyr. Şol kofe, sizin durmuşuňyzyň iň lezzetli pursatydyr.